daňat ýançaşyny gözledim. Felem yakum min tilka leyle şey'e. Hatta teheccüd namazı da turmadı diye. Ertir daňatanny turdu diye. Ýöne dehret kılanny hewre gow dehret kılardy, açyk dehret kılardy. Açyk diýenim çalasym däl. Jaýly gow dehret kılardy. Bir de giýje teheccüde turmady. Ýöne bir oýunyna aňlyk bärik agym dönüm bolanna subhanallah. Allahu ekber. La ilahe illallah diýip agym dönüm bolardy aňlyk bärik yatan ýerinde. Bu akşama hiç ibadet etmedi diýdim diye. Erti günnilde ýanladım ta akşama çeli hiç artykmaç ibadet görmedim aglyda arada dädi diye. He arada tutansa ne o bu diýjek diye yoksa. Erti akşamda mihmanydım diye. Erti akşamda eýni öten akşam ýaly ýatdy diye. Ertir namaza turdu diye. Erti günnilde agly açykdy eýni ýöne gezip beren adamdy. Ýöne agzyndan bir bidirek kepdi eşitmerdim. Üçlenji günne ýanladım. Üçlenji günne geçti, inni aýtmasam boljak däl. Ey saat diýdim diye. Mene Nebi Ekrem aleyhisselamyň ýanyna 3 oturşykda da badym. Üçüsünde de seni cennet bilen buşlady. Sende bir artykmaç amal görjekdim. Artykmaç geňrek bir ibadet görjekdim. Sende de bir edafa bir artykmaç zat görmedim. Hemme kişiň ibadet ýaly senkide. Näme senne diýdim diye. Faqala ma huwa illa allazi qad ra'ayta. Men şu durşum edafa zat ýok diýipdir. Onu ýok diýipdir. Bizle bolsa men netije almaýan diýipdir. Gurrun tamam bolup barýar jemaatlar. Gayra anni la acidu fi nefsi li ahadin minel muslimin gashshan ve la aquluhu su'an ve la ahsudu ahadan ala khayrin. Gayra anni la acidu fi nefsi li ahadin minel muslimin gashshan. Ýöne bir zat ba diýipdir. Ol ibadet yürekde bolýar. O näme ibadetdir? Şu yüregimde qara ýel saklamayan bir musulmandan çürüm diýipdir. Yüregimde qara ýel saklamayan diýipdir. Yüregimde bir musulmana bakylçylygym ýok diýipdir. Bir gün şoň ýykylanny görasam da diýip gözleşemek diýipdir. Bir gün şoň bir sommul guryp galanny görsem da diýip gözleşmeýän. Bir gün şoň horlanany görsem da diýip gözleşmeýändir. Bir musulmany ýürek garalygyma ýok diýipdir. Bir musulmançylygy, bahylçylygy diýip şoňa ýol tapyp, haýsy ýol bilen öwni taýaklasam kam diýip pikirine girmeýändir. Ine men neşlaba diýipdir. Hala dünýe Hudaý şoňa berem bolsun, hala şoňa din Hudaý berem bolsun, bahylçylyk etmeýändir. Görüplik, içgaralyk hiç etmeýändir. Birinin ýanyna için sowutjak bolup, onu öwrünçe öwýän ýanak yamanlan bolup, bu bernamalar men etmeýändir. Hadihi allati ballagat bika we la nutiq. Eşey diýsene diýipdir. Inhe bardyn gurrun üstünden diýipdir. Ine agyr meýdan ştaý diýipdir. Bir de agyr bolýan ýer ştaý diýipdir. Ol maňa diýerler kalbın mamylası, el ayagyň mamylası däl jemaatlar. Waq yüregde Hudaýdan başga kişiň habary ýokda. Yürekde akçy kipdir ýatymiýe agzyndan ot çykyp duran ajdar ýatymy. Allahdan başga kiş bilmeýärdi. Türkmen näme diýe? Mal alasy daşyna adam alasy içsinne diýe. Gowsy ýa-bidiri Hudaý bilýär. Ýöne kıyamatda ýüze çykýar. Yawma tublas sarair. Şu yüreğini kepterli adam, yüreği ak kuşlu adam, yüreğini bir karanlık diyen bir meyin minnip, bir şeytan bidirek zat oklasa da estağfirullah, estağfirullah, ay yoga men etmeyin şunu, ay Hudaýa hemmemiz bağışla diyse, hamça uçtu da. Ol asmanlardan uçtu cemaatli, arşa kaşın uçtu. Men kıssayı deyin ya gürrün aydın. Ne geçti? Ulak kıssa geçti.
Buna men pirlerden, evliyalardan, ummattan innitim, inne misal geçti. Teheccüdde okuyum. İnni benni teheccüd okuymandır. Ya mihman rahat yatsın deyip turmandır. Ya yada olup turmandır. Ya da aslan yatıptır Müslümançılıkta muhim zat niyetin sağlamdığını düşündüreyin yer yani. Mana sana ve hemme Müslümanlara. Ve Resulullah canlı oňaşyladım cinneti diýweti. Peygamberimiz oňa cinneti adam diýweti. Ýüreginiň gowlugy bilen. Pälinin dogurdugy bilen, ýüreginiň akdygy bilen. Ine ýang deslapda aýtdyk da, 3 meleklerde terbiyet bermeliladyň miri. Garaz ýüregiňi gowyny al, mehabbetiň al. Şu bir içim sowdaýyn diýip gezmeliler. Lanet ber şeytan, lanet şeytana bolsun. Ay mene geçtim, Hudaýda geçsin diýdi bu utdy. Bu hansı uçtu bu asmana. Sen Müslüman, Hazreti Sa'di näme diye qisgaca. Zemin ra az asaman nasar ast. Zemin ra az asaman nasar ast. Ve asaman ra az zemin gubar. Nägip goýt ýabylar. Zemin ra az asaman nasar ast. Ve asaman ra az zemin gubar. Gözden diýipdir. Asman öz içinden sıkıp iýberenni rahmat ýagyn gaýtýar diýipdir. Bu asmanyň içindäki zat. Yer özünden göğüne gaşyn näme iýberýär? Tozan ugratýar diýipdir. Her kim özüni bazady çykarýar diýipdir. Her kim ýüregindäki zadyny öz bu kugulja ýatan zadyny çykarýar diýipdir. Göğüň özüňde suw görnä naga? Emma Allah rahmet iýberenni damja ýagyn ýagýar. Şu göýüňde goýulan şu nur sykýar ödün amana ýagyn ýagýar da. Özüni bazady şu. Emma yer nämet ýa özüni bazady, tozandyň ýasmana gaşy. Men bazatdy şu diýär. Al ýereň bolsa diýär. Her kim özündäki zatda şerik çykýar, Müslümanyň içinden gowda çykmalydyr. Müslümandan rahmeti ilahi çykmalydyr. Müslümandan nuru ilahi çıkmalıdır. Wallahu veliyyul mu'minin. Kur'an aydiyar. Wallahu veliyyul mu'minin. Kur'an-ı Kerim aydiyar. Wallahu veliyyul mu'minin. Kur'an-ı Kerim aydiyar. Hudaý Taala aýtýar, Müslümanlar men dostum diýär. Hudaý aýtýar cemaatlar, Müslümanlar men dostum diýär. Men Müslümanlaryň eýesi diýär. O Müslümandan nuru ilahi çıkmalı. Müslümandan nuru ilahi görünmeli. Bir Müslüman mezher nuru ilahi olmalı. Şu Müslüman göründü, Allah'ın nuru görünmeli. Bu barada men gurrun odağa çektirmeyin. Dinlen bir beyik evliyaların birinin kefine. Qala al-İmam-ı-Şi'rani kuddise sirruh. Yang 5-600 yıl münden odal Mısır'da bir büyük çoğur bir evliya adam hem alimmiştik hem Allah'ın dostlarındanmıştık. Katı bir ibadetli, katı bir çoğur alim Uhud diyen kitabında aydiyar Kâne Seyyidi İbrahim kuddise sirruh yuamilul cemaat muameletel hayy feyezbehu ta'ir birifq yadavul inâ'e birifq ve ye'huduhu birifq yenşurul haşr برفق يظهر على الدابة برفق يهمز إذا نزل برفق لأجل الأرض ويقول إن الأرض أمنا ويقول إن الأرض أمنا عالم آدم aytýar men bir veliyullahny bir evliya adam gördüm adı İbrahim diye. Ol İbrahim peygamber däl öz zamanına yani 600 yıl münden Mısır'da bir evliyanı gördüm diye adı İbrahim'di diye. Oham ağaç yoğunluğuna, ağaç kesenine mehabbet bilen keserdi diye. Kuşun damağın çalanına mehabbet bilen keserdi diye. Hormat bilen keserdi diye. Edep bilen, yumuşaklık bilen keserdi diye. Qaçana alanına yumuşaklık, edep bilen, hormat bilen alardı diye. Suwi nahar ip bolanna tabagdyň vardy, käsanyň vardy. Ýuwaşaç edep bilen goýar. Bir jally, yo jally de, neresi oglan ýaly. Jally zat de, neresi oglan ýaly.
Ata diye minenni hormat bilen minerdi. Düşünne yere düşünne de hormat bilen düşerdi. Aydardı. Yer ahim özümden dipsimde olur diyedi. Emme yer men enem del mi yerden halk olmadım mı diyenmiş. Buna diyeli Allah'ın doğası. Bak men özüm men zatım yerden del mi diyenmiş. Bunlar nagat qava adamlar, cemaatlar. Indi men etýän işi häzir açıklayayım. Yaşlı adam sıratları da neresi olun yal edip qowluk etýär. Ya Allah'ın mahluğu şular da deyip mehabbet etýär bir dinleň. Ya özüne terbiyet bir yaşlı adam. Men şulara mehabbetli olsam, insanlara da has mehabbetli olur deyip özüne terbiyet berýär. Bir de bir qowlat yoksa da maňa sana terbiyet berýär. Ey insanlar, Hudaýyň dostlara şeýitdirip jany ýoklada ýaxşylyk etip, hewere neresi olan ýal saklaýaly. Siz biri-biriňize bir gowy bolun diýip, şaýatda niýetlerini biz ýanyklary terbiyet bermek ýatlarynda baý bolsun. Şular haýsy ýerde niýetinde bolsa, şular Hudaýyň dostmuşda. Şular weliyullahmyşdyr. Şular çyn gowy adammyşdyr. Birin kanu millal ki, öne etýän işlerine göre adam fakir nazar berýärdi. Etýän işine göre adam fakir gowy adam diýärdi. Fela tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Onu hükmen cennete varar dip on Hudaýyň boýunna biz daqýan ýaly diýip aýdamyzak ki. Ýok, gowy adam iştikler da ýöne. Ýani qızady gözde da. Yer dağda defellerini hormat bilen dep ýadylar. Hatta pil depse de dipdir. Hatta kulen vursa da bir de şundan yaratıllık diýenmişdik. Ýene aýtýan cemaat şayet bilen niýeti şular Hudaýyň mahlugy diýenmişdik. Täsen ýakmen ýaklary ders bolar ýaly. Biz bir insanlara mehabbetli bolar ýaly. Oham şular da we şu direk hamana sen ýaňda Hudaýa şükür menne bir adamy ıza bermek niýetimde ýok, hakyny ýemek niýetimde ýok, ýüregini aňyrtmak niýetimde ýok, hatta gözüme ýokmasa da, hatta zınım almasa da şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Giň ýerde gowy adam kän, darganda gowy adam bolmaly. Giň ýerde gowy adam kän, kafirlerden nada gowy adamlar görnýär hamany gowluklary. Giň ýerde kıssanyny milyardlarça, milyonlarça adam gyrk göberýär. Dar ýerde gowy adam bolmaly. Kıssanyň wagtyň gowy adam bolmaly. Nuri ilahiň daşyna çykarmaly. Kıssanyň wagtynda. İnhe gowy adamlaryň gowluklaryndan şu ummatyň içinde şu musulmanlaryň Resulullah janyň mucizesi ha bula cemaatlar. Bula Peygamber janyň mucizesi ki ummatynyň içinde beýik kıyamata çyly gowy adamlar döräp durjagyna. Bir Resulullah janyň mucizesi. Bula bir ummatyň içinde bir afrad, bir tek insanlar iki, bular ummatyň dogaçysy we öz zamanlaryna bir nur bolup gelipdirler iýiliň içinde.